şo fe'lem ennehu la ilahe illallah, ylym algyn sen, bilgin sen, öwrengin sen, elbetde Allah ýeke-täkdir diýýär. Şol şirk diýlen zady Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem birinji günlerinden pygamberlik berlen wagtlaryndan başlap on üç ýyllap şu şirk diýlen meseläniň üstünde dagwat edip geçen. Şonuň üçin Alladan başga zatdan dileg etýän bolsak, onda müşrik diýilýär, musulman diýilmeýär oňa. Ha namazly bolsun, namazsyz bolsun, bu Allatagalanyň Kelam Kadymynda mundan on dört asyr ozal inderen Kurany Keriminde, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme inderen Kurany Keriminde boýdan başa şu barada diýsek kem bolar Kurany Kerimiň ähli aýatlaryny. Her bir aýatynda şirk meselesi, köp aýatlarynda şu şirk meselesi gelýär. Şu zat biziň aňymyzda bar bolsa, onda biz musulmançylykda däl-de, müşrikçilikde bolýarys. Şirk dogrusynda başga bir soragyňyz bolsa aýdyň, onda inşallah bu namaz barada birazjyk oglanlar namaz okamaýanlary bar eken, bir namaz okamasaň nähili bolýar, okasaň nähili bolýar, şony biraz düşündiräýýäs. Başga bir şirk dogrusynda öz bir neme etýän ýerleriňiz bolsa sorag, soragyňyz bolsa soraň, hiç hili çekinmäň. Biziň halkymyzyň aňynda gaty bir erbet düşünje galan, şuny aýdyp geçeliň. Biziň şu töwerekligimizde meşhur bolan, ynha biziň öz halkymyzyň içinde meşhur bolan adam adyny tutup geçeli, Alyşan bolsun ýa Parawibi bolsun, bular Allanyň bir söýen bendeleridir. Allah olara rahmet etsin, olar hakynda mydama doga edip, olara Allatagaladan aýat okap magfyretini sorap, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Ýa Rabbi, men ölenimden soň meň gabrymy zyýarat jaýy edip, dileg jaýy edip aýlandyrmagyn diýen eken Allaň Resuly. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagaladan dileg etýär dünýeden ötmezinden öň, Men ölenimden soň öňki pygamberleriňki ýaly meň gabrymy dileg jaýy edip aýlandyrmagyn. Öň Ben Israýyl ýehudylar ýaly, hristianlar ýalylar şu zeýilli bolup gitdiler. Pygamberlerinden dileg etdiler, gabyrlaryna baryp şeýdip şirk getirdiler, Allah Tagala bilen olary deňlediler. Biziň döwrümizde nähili boldy? Biziň döwrümizde-de edil şolar derejesine baryp ýetdik. Şolara baryp dileg etmek, başlaryndan mal soýmak, olara ýoluna zatlar aýtmak ýalak, şuň ýaly şirke batyp gitdik. Bu zat musulmançylykdan çykyp, müşriklik diýen bir zat bolýar, muňa dogry düşüneliň. Ýöne siz Köpüňiz belkem namazsyzsyňyz, köpüňiz namazlysyňyz, ony biljek däl, Alhamdulillah Kuran okap otyrys, sizden görä biz olary gowy hormatlaýandyrys, näçe diýseňizem. Mydama dogada, aýatda ýatlap otyrys, ýöne olardan dileg etmek eýýäm olary gyjalata goýmak bolýar, olary depelemek bolýar, şu zada düşüneliň, biz ýagşylyk edemzok-da ýamanlyk etýäs. Öz döwründe olaram halky dogry ýola çagyryp geçip giden adamlar aslyýetinde. Şuňa dogry düşüneliň, şolaň özünden baryp dileg etmäliň. Allah subhanahu we taala Kurany Kerimde Mäide surasynda we Bakara surasynda iki ýerde gelýär, başga-da ýerlerde gelýändir belki ýöne Innema hurrimet aleýkumul meýtete wed-deme we-lahmel hinziri we ma uhille li-gaýrillahi bih gelýär. Allah subhanahu we taala elbetde elbetde siziň Üstüňize size diýdi haram eden zatlar şu zatlardyr diýdi. Kurany Kerimde açyk kesik deliller bilen aýdylan we deme diýdi, damak gan size haram edildi diýdi we meýtete ölen haram ölen malyň eti size haram edildi diýdi we lahmel hinzir we doňzuň eti size haram edildi diýdi we ma uhille li gaýrillahi bih Alladan başganyň ady tutulyp şoň ýoluna diýip soýlan malyň etem size haram edildi diýip, damak, gan, haram ölen malyň eti doňzuň eti bilen Allaň, Alladan başgaň ýoluna soýlan malyň eti bile getirildi. Ak işan janyň ýoluna diýip kesýän bolsak doňzuň etini iýen bile bir, biz bazarda doňzuň etini iýibilenip oturmas. Şony iýip bolanak zyňaýmaly bolýar bileniňden soň hakyky Alla ynanýanyňyza. Ýogsa-da doňzuň etini iýmedim diýip oturmaly däl. Şu derejede derejesi bar şuňa düşünip goýuň. Kuranyň aýaty kim gelsede kim diýsede hiç hili şuňa neme ýok. Kurany kerimi kimler diýse diýibersin. Aý Kuranam bozýalar Kuranam üýtgetýäler diýendirler belkem. Muny ylymsyz adam ynanlap bilerler Allah subhanahu we taala Hajar, türkmençe daş diýer, şu suranyň dokuzynjy aýatyna seredip görüň öz eliňizde tefsirlerem çykdy gysgaça görnüşde-de bolsa Allah subhanahu we taala aýtdy Estagfirullah Inna nahnu nezzelne zikre we inna lehu lehafizun Kurany Kerimi biz özümiz düşürdik, özümiz tä kyýamat gününe çenlem özümiz. muhafaza etjek, özümiz gorap saklajakdyrys Kurany Kerimi diýýär. Muňa hiç kim bir harpyny pozup bilmeýär. Nirde peçat bolan bolsun, ýeriň ýüzünde nije milliardlap, millionlap Kuranlar çapdan çykan bolsun, hemmesinden getiriň-de üýşüriň birinde bir harpyny ýalňyş diýip tapyp bilmeýär. Ýöne şuňa ýalňyş ýazyldy diýenler käpir bolýar. Allatagalaň ýaňky aýatyny inkär etýär, Kurany ynanýas diýse-de. Sebäbi Allatagala özümiz kyýamat gününe çenli saklajak diýdi. Şol aýatyna ynanmazlygymyz bolup, biz käpir bolýas, Kuran üýtgedilipdir diýsek. Müşrikdenem beter Allany inkär etdigimiz, Allaň sözüni inkär etdigimiz bolýar. Şonuň üçin gaty seresap boluň. Kurany Kerim üýtgedilenak, tä kyýamat gününe çenlem Kurany Kerim Şu bir durşuna durjak hidaýetçi dogry ýol görkeziji bolup. Öňki pygamberlere inen kitaplary Allatagala bendeleriniň ygtyýarynda goýdy. Kim üýtgedesi gelse muny üýtgedip başardylar. Alymlar hersi öz islän zadyny goşdular. Indem her asyrda täzeläp gelýärler Injili. Seret şeýle bir akmak halkdygyna şular. Indi her asyrda gerek däl zatlaryny aýryp özleri goýýarlar, öz elleri bilen. Sebäbi bozdular bu kitaplary Allatagala öz ygtyýarlaryna goýdy. Emma Kurany Kerimi Allah Tagala öz zimmesine aldy. Özi söz berdi, Kurany Kerim tä kyýamat gününe çenli saklajakdyr. Eger-de şu Kurany Kerim iki görnüşde çyksa, ýa ýaňky aýatlarymyz ýalan bolsa onda biz hiç wagt gürläbem bilmeris, gürlejegem bolmaýarys. Alhamdulillah biziň açyk röwşen delilimiz, söýenip duran zadymyz bir dokumendiň peçatly bolsa hemme ýerde ynanylyşy ýaly, biziňem delilimiz Kurany Kerim. Şoň üçin kim bilen oturyşyp, kim bilen näme etmelem bolsa, şu şirk diýlen zat dogrusynda gürleşip bolýar. Buny ähli öten alymlarymyzyň hemmesem bu şirk meselesinde men musulman diýen alymlar şuňa ittifak, şuňa hiç hili dawalary ýok şirk meselesinde. Şonuň üçin şirk meselesinde belki ýene-de şol Iň bärkisi öýlenmezden hä täze edil şu günlerde bir peýda bolan zadyň özi täzelikde gabat geldi şu Aşgabatda men edil bähek bu raýon ýerlerinde bilemok Parawbibiň ýoluna diýip süýtli suw paýlap ýörlermi şoň ýoluna aýdylan diýip şu nahardanam iýmek bolanak şu bu gaty iň uly günäni etdigimiz bolup özümize jähennemi gönden gün satyn alýan adamlar bolýar iň bu namaz okýan bolaly roza tutýan bolaly gije gündiz Allaň öňünde gündizlerini roza gijelerini ybadatda bolsak hem bu günä geçiljek günä däl Allah subhanahu we tagalaň özi söz berýär bu günä geçilmeýän günä biz olary sylaýan bolsak ine alhamdulillah otyrys iýdik içdik wagyz nesihat ediler Kuran okalar bitin ötüp geçen pygamberleriň musulmanlaryň ruhlaryna bagyş ederis Inşallah şundan gaty ullakan sogap hasyl bolar. Şu ýer şu bir sebäp bilen şu ýygnan öýüň eýesine-de, ýygnan adamlara-da, oturyp diňlän adamlara-da, bilip gürrüň eden adamlara-da Allah Tagala tarapyndan sansyz sogaplar berler inşallah. Bü okan aýatlarymyzdanam ölülerimiziň ruhuny inşallah barar. Ýöne ýaňky ýaly derejede etsek, bize bir-ä ol ölen adamynyň özüni bir gyjalata goýup juda kemsitýär. Olar özi döwründe şeýle hakykata çagyryp geçenler, ýene-de biz özümizem iň uly günäni özümiz etdigimiz bolýar. Ondan okalan zatdanam hiç kime hiç ýeri peýda barmaýar. Biz öz Allatagalanyň bir halal edip berenje ryzkyny, nägünlerimiz zähmet çekip gazanan ryzkymyzy dogry ýerlere sarp etjek bolalyň. Inşallah elimizden gelse goý şeýdip bereliň, bir gürrüň edibilýän adama yslam barada wagyz-nesihatlar etdirip, Halka bir dogry ýoly ýekeje adam şu ýerde şu gürrüňi eşidip pikirini akydasyny düzetse düzelen adamyň özä jennete gitýä ýenede şu öýde şu çagyryp şunça adamyň diňlemegine sebäp bolanam ýer ýüzüniň baýlygyny berjek diýende-de kyýamat güni çalyşmaýar bu zady. Şu günki gün şeýle bir maddy tarapdan garanda şeýle-de bolmagy mümkin ýöne magnawyýet bilen ýer ýüzüniň baýlygyny berende-de Çalşyp bolmaýan bir baýlyk eger şu ýerde şu wagyz-nesihat etdirmäň özi. Edilen wagyz-nesihatdanam, şu ýerde oturylyp şu iýilen zatlar bile edilen ybadatdanam biziň ölülerimiz inşallah şu iýen adamlar şu zadyň güýç-şagazy bilen namaz okasalaram, roza tutsalaram her bir eden ybadatlarynyň ýa eden wagyz-nesihatlaryndanam biziň ölülerimize sogap barar durar ine iň şu dogry ýol şu. Dogry ýol bilen berip sadakalarymyzy bereliň, sadaka diýlen zat gowy zat, Kurany Kerimde ýüze golaý ýerlerde agzalyp geçilen Kurany Kerimiň içinde. La akra fil islam, gabrystanda mal soýmaklyk diýlen zat yslamda ýok diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Şu zatdan gaty bek saklanalyň, şolaň ýoluny aýtmaklykdanam saklanalyň. Hak üçin haýyr-yhsan edýäs diýip şuny ýaly edip üýşüreliň adamlar goý Kuran okalsyn, wagyz-nesihat edilsin, ählisiniňem ruhuna bagyş edeliň. Kurany Kerim şu ýerde oturan ýerimizden. Medinede ýatanlara ýa ýeriň aňry başy haýsy çetinde bolan adamlar musulman bolsa şoňa bagş etsek Kurany Kerim şoňa peýdasy barýa. Biz näme diýip Agyşanyň üstüne baryp mal soýup başynda okamalymşymyz. Yslam dininde muny ýalak zat ýok aslyýetinde. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem la teşuddu rijalu illa selasete mesajide Adamlar zyýarat etmezler megerem üç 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 ýere ederler. Biri Mesjidü Hâzâ, biri Mesjidül Aksâ, biri Mesjidül Haramdyr. Inşa ýalňyşmaýyn, şeýledir şol. Şu üç sany mesjide zyýarat ederler. Galan ýeri pul berip, ýol çykdaýjy edip, benzin ýakyp gitýän bolsak şoň üstüne. Şunuňam jogabyny kyýamat güni biz bereris. Innallaha lâ yuhibbul musrifîn diýýär Allah Tagala malyny zaýa etýänleri halanak diýýär. Biz gitmeli däl, öýde oturyp okap bilýäs alhamdulillah. Kimiň ruhuna-da diýsek, Alla üçin soýýar, sadaka haýyr-yhsan edýär, şuňa wagyz-nesihatlar edilýär, Kuran okalýar, hemmesiniňem ady tutulyp geçilýär. Biz iň birinjisi bilen aslyýetinde biziň haýyr-yhsan edip doga etmeli adamymyz öz ene-atamyz. Öz göwsünden ak süýdüni beren, şu emala-kemala getirip öýli-işikli eden, Biz iň birinji nobatda biz doga etjek bolsak ene-atamyzy ýatlamaly ondan soňam ähli Allahumma agfirli we liwalideýe wal mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat el ahýai minhum wal emwat gelýär. Allahym enemizi atamyzy bagyşla mu'min erkekleri mu'mine aýallary musulman erkekleri we musulman aýallary olardan ölsün diýersini bagyşla diýen söz geçýär şu ýerde. Diýmek, ählisi şu ýerde geçýär, şoň içinde nirede-de bolsa barýar, şoň üçin hem-ä özümiz kösenýäs, hemem ýene-de üstüne üstümize-de günä satyn alýas. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadys-y şerifinde, Iza aradallahu abden hewanan enfaka malahu fil bunýani wal ma'i wat tin gelýär. Allah subhanahu we taala haýsy bir bendesiniň malynyň zaýa bolup gitmegini islese, Özüne-de peýdasy degmez ýaly etjek bolsa, ahyretine-de peýdasyny degmez ýaly etjek bolsa, onuň malyny palçyga, daşa, suwa sarp etdirer diýýär. Bolgusyz zatlara. Biziň ýene bir agzap geçmeli zadymyz häzirki öwlüýäleriň üstünde şirk meselesine gelenimizde üstünde beýik-beýik galdyrýan gümmezlerimiz sogap umydy bar bolup. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Gabrystanlyklaryň üsti açyk ýatsyn, üstüne ýagyn ýagsyn, ýel össün, ot gögersin, olaryň günäsine keffaratdyr, olaryň üsti düzlenip gitsin diýen-u, biz baryp iň gymmat kerpiçlerden alyp üstüne minara galdyrýas. Emma bir ýetim ýa-da bir dul aýal ýa maýyplara şony sadaka edip beräýsek, gör nähili sogap, ýa bir okap ýören oglanlara kitap alyp beräýsek, Ýa bir egin-eşigi ýoga egin-eşik alyp beräýsek, ýa bir öýi ýoga öý gurup beräýsek, ýa bir metjit salaýsak gerek ýerinden. Hökman däl Aşgabatda ýaşaýan bolsak men ýaşaýan ýerimden saljak diýip oturmak. Git kolhozlardamy nirde mätäç ýer bar bolsa şoň üstüne galdyran gümmeziň deregine şolar ýalyjak bir metjit galdyryp ber. Birje adam okap duranda-da tä şo metjit ýykylyp gitýänçä ölenimizden soňam bize sogap gelip durýar. Şonuň üçin eger biz şol ýaly zatlar etýän bolsak, onda Allatagala biziň şo malymyzyň zaýa bolmagyny isledigi bolýar. Onda biz şeýle bolýan bolsak, Allatagala iň bir betbagt bendelerinden boldugymyz bolýar. Bu dünýede gazanan zadymyzyň ahyretde-de Allatagala haýyr degmez ýalyk eden bolsa, onda bizden betbagt adam barmy? Ony her bir ýollar bilen nägünlük bile gazanýas. Haram diýip gazanamyzda-da bary şoň azaby ýetik. Haram ýol bile gazananyň-da azaby ýetik. Jany suw üstünde goýup, Haçan näme boljagy belli bolman gazanýar, ýene-de şol haram zatlara-da gitýär, ne ahyretine peýdasy bar, ne bu dünýesine, halal ýol bile gazananam bolsak şeýle. Şonuň üçin bir pikir edip göreliň, akylymyzy aýlap göreliň. Ýaňky Abu Talybyňky ýaly ata-babalarymyzdan, ene-atalarymyzdan, dogan-garyndaşlarymyzdan utanyp, imansyz gidip, jähennemi bolanlardan bolmalyň, öz akyllarymyzy aýlap, inşallah, geliň bir öz gazananja zadymyzy, halal zadymyzy, Özümiz iýip, halal ýollara sarp edip, hem bu dünýede peýdasyny görüp, hem ahyretde-de sogabyna eýe bolar ýalak bolaly inşallah. Şuňa bir öz akylymyzy işledip göreliň. Soraglaryňyz bolsa şu şirk meselesinde belkem. Öz eýesine göz ýaşdan belli bor diýýär-de. Öz eýesine göz ýaşda belli bor diýýär. Sähel göz ýaşda. A siz şol Il gözýinçe ýüz ýyl tagat edenden ýagşydyr bir säher gözden ýaş gelse diýen ýaly bir söz aýtjak bolýaňyz-a? Sähel göz öz eýesini sähel gözýaşda Bellidir. Bellidir diýýär. Öz eýesini tanan derwüşler säher gözýaşda bellidir diýýär. Öz eýesi kim? Eýesi Rabbul Alemin, hemme barlyklary ýokdan bar eden Allatagala eýesini tanan derwüşler säher göz ýaşda bellidir. Olar şoň yşgynda Allaň yşgyna düşüp, Allany söýüp, dowzahdan gorkup, jennetden umyt edip, didaryndan umyt edip aglaýan bendeler-dä olar. Şonda Allany ýatlaýarlar-da, göz ýaşda diýjek bolýan-da men. Sähel göz ýaşda ýatlaýarlar. Başga wagtam ýatlap dursalar diýen-dä. Hawa-hawa-hawa-hawa-hawa şol, şol. Biz üstümize öli düşende, musybet düşende aglap, dady-perýat edip, En-niýahat haramyn, wel-ma'dudu minel haramy haramyn gelýär. Hidaýe diýen kitapda bolsa gerek, Abu Hanife Ymam Agzam mezhebinde biz diýip ýören adam şu bizem şoň mezhebinde şoň şu bolsa gerek ýalňyşmasam, En-niýahat haramyn, wel-ma'dudu minel haramy haramyn, aglama haramdyr, Haramdan tanalýan her bir zat hem haramdyr diýip getiripdir-de, indi bu ýerde başga bir zatlaram aýtýar, ýöne şol enniýahat haramyň gelýär-de, aglamak haramdyr. Göz ýaş edäýse zeleli ýok, aýraçylyk, ýöne ses etmeklik, gykylyk etmeklik bu öleniň üstünden ot bolup ýagar diýýär. Emma biz näme? Ot bolup ýagsa ýagyp geçsin, ölimiz ýansa ýanyp geçsin, biz halkdan masgara bolmaly däl, aglamalymyşymyz, ilem aglaýarmyşyn. Gör biz nähili derejä baryp ýatarys. Nähili derejelere baryp ýetipdiris biz. Alladan gorkamzak bendesinden utanýar. Bu zadyň özi Alladan gorkdugymyz bolup bilermi? Hiç hem gorkdugymyz bolup bilmez. Hemme kişem ölsüne gynanandyrlar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýaly hem-de şu pälwanlara gynanan adam bolmady, ýöne olaram ses edip aglamadylar. Ýogsa iň gerekli adamlardy jyda gynanyp öldüren adama Men ölýänçäm, meň gözüme görünme, iman getiren bolsaň geziber diýdiler. Ýogsa hiç kime beý diýjek diýen adamam däl hiç ýerde-de. Şonda-da olar ses edip oň yzyndan aglamadylar. Ýogsa yslam üçin janyny gurban eden, bilinden ýokarsyna kepen ýetse aşagyna ýetmedi, aşagyna ýetse ýokarsyna ýetmedi şulaň dünýeden ötende. Şonda-da bolsa yzyndan ses edip aglan kişi bolmady olaň yzyndan. Şol öz jigisimi ýa ýarloganymy ýa gyzymy gelende, Aýtmajak bolup Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gaty gyjalat çekýärler, jyda gynanýarlar welin, siz şoňa jennet buşlugyny berseňiz bolýar, näme bolan bolsa razy, ýogsam ýüregine çenli sogrup alyp durýar Allajan diýýär bu. Hakykatdanam. Sidir, iberen pygamberidir. Şuny bilenimizden soň Allatagalanyň ýeke-täkligine imanymyz bolandan soň, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem hem onuň hakykat ilçiligimize ilçisidigine imanymyz bolandan soň näme etmeli bolýar? Şuny ynananymyzdan soň diňe şulaň diýenini etmeli bolýar. Şulaň diýenini edip bilsek, ähli towhid bolsak, sünnete amal edip bilsek, Parzlara amal edip bilsek Allaň buýrugyna bu elbetde bu hakyky mu'min adam bolýar bular. Beýdip bilenimizden soň ondan jennete girjekliginde şübhe ýok, ýöne elbetde sünnetlerden bilenlerimize amal edip barybermeli bolýarys da biz bilenlerimize. Siz nämäni sorajak bolan adamyňyza musulman diýip şaýat boluň. Metjitde gören adamyňyza musulman diýip şaýat boluň, bolmasa şaýat bolmaň diýipdir. Eşigi bilen, ak uzyn köýnek geýeni bilen, ak balak geýeni bilen, kellä selle geýeni bilen, ýa-da sakal goýberdeni bilen, ýa sünnetli bolany bilen oňa musulman diýip güwä geçmersiňiz. Megerem metjitde gören bolsaňyz, şoňa güwä geçiň diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem musulman diýip. Şul adamy metjitde gören bolsaňyz, şoňa güwä geçiň diýipdir. Şol ýedi sany adam hiç bir kölegäniň ýok gününde, magşar meýdanynda adamlaryň beýnileriniň gaýnap durjak gününde Allatagalanyň öz arşynyň kölegesinde, Indi men ýolbars-da diýsem, şu oturanlaryň hiç birem aý ýalan sözleme diýer, elbetde, şu oturanlaryň hiç. Men ýolbars diýişi ýaly. Alla bir pygamberem resul däl ol ýaňky men ýolbars-a diýişi ýaly bolýa-da, başga hiç hili nyşan ýok onda. Musulmanyň şekiline girsin diýýär. Namazyny okasyn, näçe wagt günde bir, näçe wagt bize namaz parz edilen, näçe sünnet bar, näçe parz bar diýsek, men musulman diýip oturan. Allah Tagalanyň günde bäş wagtyna parz eden rekatlaryny sanap berip bilmese, oňa nähili musulman diýer? Şeýtan aleýhillana näme diýdi? Sežde et diýdi Adama birje gezek. Sežde etmedi, tekepbirlik etdi, etjek däl men diýdi welin, Ve kâne minel kavmil kâfirin, käfir kowumlardan boldy. Birje diýenini etmäni üçin. Ve kâlel insanu kfur, kemeselillezîne kâleşşeýtanu insanu kfur gelýänkä, Estagfurullah. Haçanda şeýtan diýýär, ynsan, ynsana diýýär käfir bol diýdi, Allany inkär et diýdi aýtdy diýýär-de, namazlar bolsun, geçir, gerek däl bu, bir indi bir bahanajyk tapyp ýa ýaşlygym entäk, biraz ýaşym aňryrak barsyn, aslynda şertnama baglaşylyp goýlan-a, ýaş. Abu Bekir Sytdyk razyýallahu anhunyň döwründe bir ýedi-sekiz ýaşlyja, dokuz ýaşlyja oglan kündügini eline alyp ylgap barýar diýýär-de namaza. Eý oglan nirä barýaň diýip soratýar gapdalyndan biri. Eý täret howlugyp namaza bar ýetişmeli, täret aljak diýende entäk häli bir ýedi-sekiz ýaşynda ekeniň. Namazam parz bolmandyr saňa diýende düýn bir bäş-alty ýaşyndakyja oglan dünýeden ötüp gitdi. Menem ölerin öýdüp gorkýan, Allaň öňüne namazsyz men nädip baraýyn diýip aýtdy diýdi ýaňky ýedi-sekiz ýaşyndaky oglan. Ana musulman biz indi on dört, on iki ýaşda namaz parz edilen bolsa, Biz kimimiz 20 ýaşapdyrys, kimimiz 25, kimimiz 30, kimimiz 40, Allaň öňüne nä ýüzümiz bile baraly? Alla bize biz nämem diýip ýatlamaýar Allah Tagala bizi hatda. Şeýtanam ýaňkyny açandan saňa aýtdy käfir bol diýdi, käfir bolandan soň aýtdy ha ene berium minkum diýýär, ene berium minke diýýär. Men sizden bizar diýýär, ýaňky namazlaryňy geçirdenden soň pylança wagt. Käfir inkär etdirenden soň bir hökümdi. Menem sizden bizar, kala inni ahafu rabbel alemin, Men älemleriň Rebbi bolan Allahdan gorkýan. Birje gezek sežde et diýemde meň başyma bela indi. Ebedi lagnata galdym, ahyram jaýym jähennem boldy. Siz bolsa bir günüň içinde näçe wagt namazy terk edip dursuňyz. Şeýtan birje gezek Allaň diýenini etmän başyna towky düşen bolsa, biz günde Allah Tagalaň bäş wagt oka diýen namazyny geçirip durus. Biz nirden musulman bolup bilýäris? Biz nirden özümizi musulman diýip bilýäris? Indi muňa Kurany Kerimde namazsyz adamlaryň jähennemiliginiň anyk delilleri Kurany Kerimiň kän ýerlerinde gelýändir, belkem men inşallah içinden birki ýerini mysal edip getirerin. Birinjisi bilen Kehf surasynda Estagfirullah Fela nukimu lehum ýewmel kyýameti wezna gelýär. Muny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadys-y şeriflerinde binamaz adamlara aýtdy, Allah Tagala diýdi, Fela nukimu lehum ýewmel kyýameti wezna, wezn diýen terezi. Biz diýdi, olar üçin terezi häzirläp oturmarys. Namaz okamadyklar, okamadyk adamlaryň günäsini, sogabyny ölçäp oturmarys biz. Diýmek, günäsi-sogaby çem ölçenmeýän adam nirä gitmeli? Dowzaha gitýär. Ýekeje ýol bar. Ýekeje ýol bar. Namaz ýok bolsa, Onuň günäsini, sogabyny biz ölçäp oturmarys diýdi. Ýa Muddessir surasyndaky aýaty görüň, Estagfirullah, Fi jennati ýetesâelûn anil mujrimîne mâ selekekum fî sakar, kalû lem neku minel musallîn, lem neku minel musallîn gelýär. Jennet ählilerini Allah Tagala jennetden dört gapy açyp goýar diýýär. Bir gapy dowzah tarapdan açylar, Bir gapy jennet tarapdan açylar, ýok, bir gapy Allatagalanyň didaryny görüp durarlar, bir gapydan Allanyň nygmatlary gelip durar. Ýene-de bir gapydan şu hüýrlermikä, estagfurullah, şu dört gapy açylar diýýär. Ýöne birinden ýaňky dowzahy görkezer. Onsoň öz aralarynda ýoklaşarlar diýýär. Biziň jemagatymyzyň içinde pylanam otyrdy welin şol hany. Görse ýokdur bol şo wagtda Allah Tagala aýagyny gapy tarapdan dowzahdan şony görkezer, dowzahda azap çekip ýatanyny görkezer diýýär. Hä şu wagyz nesihat edip otyrkak serdarlarda pylanan içimizde otyrdy bol şo barmy hany nirede diýip soraşjak ekenlerde jennetde hemme zady ýatlajak adam şu dünýede bolup geçen zatlary. Indi şol wagtda Allah Tagala göni dowzah tarapdan bir gapy açar görkezer diýdi ýaňky dowzahda ýanyp ýanyp ýatanyny. Ýetesâelûne anil mujrimîn, şol günäkärlerden soraşarlar jennet ählileri. Mâ selekekum fî sakar, siziň şol sakar dowzahyna düşüp bu azaplara duçar bolmaklygyňyza näme sebäp boldy? Sizi sakar dowzahyna düşüren zat näme diýende birinji berjek jogaplary näme eken? Kalû lem neku minel musallîn, biz namaz okaýanlardan bolmadyk. Ýok, roza ýok, täret ýok, hak Kur'andan wagyz-nesihat ýok mejlislerde, köçelerde, ýa bolmasa şuny ýaly bir oturyşyklarda oturypdyk, gülüşip bikär gürrüňler ederdiler, bizem şolar bile gülüşip oturypdyk. Ine, şo bikär gürrüňlere goşulyşyp, şul zat hem bir sebäbi şu dowzaha düşmeklikdir. We kunna nukezzibu biýewmiddin, Biz hatda etänel ýakyn, hatda şu gün anyk gelýänçä, indi bu magşar güni dowzaha ugradylyp dur, ýa dowzahda ýatyr adamlar. Şo günde ýanjaklygyna ynamy ýok. Ýanjaklygyna ynamy bolan adam özi iň köp ýaşanymyz ýüz ýaşaýar. Bar müňem ýaşar eken, bary kullu men aleýhä fan, hemme zat muň üstünde wagtlaýynça. Hemme zat wagtlaýyn muň üstünde, ähli zat geçijidir diýdi. Kullu şeýin halikun illa wejhe. Ähli zat heläk boljakdyr, ýeke-täk ýagny Möwlamyň Allah subhanahu we tagalanyň özi galjakdyr. Şuňa imanymyz kämil bolsa geçip gitjekdigimize, ýene-de o gün ýanjakdygymyza imanymyz mükemmel bolanda-dy, kämil bolanda-dy, onda biz okardyk, şonuň üçin biz ony ýalana çykarýardyk diýenleň jümlesinden bolýas namaz okamaýan bolsak. Indi näme diýdi, Femâ tenfe'uhum şefâ'atu şâfi'în diýdi, ýaňky sanalan adamlara. Namazam okanak, haýyr-yhsanam edenak, şol bikär gürrüň etýänler bile tirkeşip aýlanyp ýör. Ýene-de ýaňky ynamam ýok, sebäbi ynam bolmany üçin şu zatlary etýär, bulara diýdi, Femâ tenfe'uhum şefâ'atu şâfi'în. Men zellezî ýeşfe'u indehu illa biiznih gelýär Kuranda Allanyň rugsaty bilen pygamberler ýa-da weliullah alym adamlar takwa adamlaram Allaň rugsaty bilen birnäçe adamlar kyýamat gününde kömek edip dowzah odundan azajyk günäleri bolsa muny alyp biljek eken Allaň rugsaty bilen indi şolaň femâ tenfe'uhum şefâ'atu şâfi'în diýdi. Olaň hiçisiniň kömegi degmez ýaňky zatlara ýaňky ýaňky adamlara diýdi. Namaz okamadyk bolsa, roza namaz ýok bolsa, berlen sadakadanam peýda ýok. Namaz roza bolmandan soň edilýän haýyr-yhsandan peýda bolup bilmeýär. Aslyýeti namazsyzyň gazanan zadynyň özi halal däl. Onsoň o berlen sadakadan haýyr görüp bilmeýär şol namaz rozaly bolýança. Indi şol adamyň dini kyýamat güni femâ tenfe'uhum şefâ'atu şâfi'în. Şefagat edijileriň diýip, şol şefagat etjekleriň hiçisiniň olara şefagat kömegi degmez kyýamat gününde. Femâ lehum anit-tezkirati mu'radîn diýdi. Olar Allanyň zikrinden ýüz öwrüpdiler diýdi. Şuň ýaly wagyz-nesihat edilse-de, turup gitýärdiler, uklaýardylar, gaçýardylar, umuman üns berenakdylar. Bular Allanyň zikrinden ýüz öwrüpdiler diýdi. Şonuň üçin Allanyň zikrinden ýüz öwürmeýän adam, Wagyz-nesihaty diňleýän adam ol adam hökmany ýagdaýda özüne haýyrlanýar-da wagyz-nesihatdan. Wezekkir fe inne zikra tenfeul mu'minin diýýär. Ýatladyp durmaklyk musulmanlaryň özüne haýyr berýär, peýda berer diýýär Allah Tagala. Şonuň üçin şu wagyz-nesihaty diňlesek biz elbetde haýyrlanýas, haýyrlananymyzdan soňam imanymyz kämilleşip Allaň buýruklaryny ýerine ýetirmek bilen bolýar. Şo wagyz-nesihaty diňlemän gaçdy olar diýdi. Indi Allah Tagala Kurany Kerimde köp adamlary Ýa hadyslarda-da gelenine eşegi mysal getirýär köp ýerde. Keennehum humrun mustenfiran farrat min kaswara. Olar ýolbarsdan gaçan eşek ýalak gaçdylar diýdi, wagyz-nesihat edilende. Indi ol eşek diýlen janawar elbetde özüň synlap görmeseň, ol ýolbars ýaly ýa bir möjek, syrtlan ýaly, gaplan ýaly zady görenden aýagam ysmaýar, sandyrap, suwuk-suwuk syçyp, şuň ýaly bir masgara derejede durýar eşek diýlen zat. Allatagala-da şo binamazlary, wagyz-nesihat diňlemeýänleri şolaň hatarynda masgaralap getirýär. Olar ýolbarsdan gaçan eşek ýaly gaçdylar diýýär-de. Şo derejede masgaralaýar. Ýa-da gorkak bolýar. Möjek zady görse, indi bi aýagam sanap ojana boldy, gaçaýyn diýse. Şo sypmajagynam bilýär, çolarak ýerde duşýar, beýlesine urulýar duruber, yzyndan gelip ibermeli ony. Şon ýaly häsiýetleri bar eşegiň. Şoň üçin Allatagala-da eşegi mysal getirýär, köp ýerde hadyslarda-da eşek mysal getirilýär. Ýene-de eşek diýlen zada on ýaly ýerden ot alyp gelýäniň bolýanky çydaman aňňyra urar, sabyrsyzlygy bilen. Başga zatlar edil beýle däldir. Geçi goýun bolsun, sygyr bolsun, ogry ertir öňüne oklaýançaň ota dyzasa dyzýandyr, ýöne sesini çykarman eşek bol aňňyryp sesede ugrar. On ýaly ýerden ýaňky bir zat berjegini bilseň, bir sabyr-takatsyz bolýar. Şonuň üçin şol dowzaha düşen adamlaryň şeýle bir sabyr-takatam boljak däl, ol dowzahyň ody güýçli. Çydamy boljak däl. Şo derejede wagyzdan gaçýanlary, namaz okamaýanlary, wagyzdan ýüz öwürýänleri şo derejede bir masgaralýar, ýene-de şo derejede çydamsyz, şo derejede gorkak boljaklyklarynam ýene-de Allatagala Kuranda şular şeýle bolany üçin şulary mysal getirip berýär. Elbet namaz okamaýan, Alladan, Rabbül-Älemin bolan, bitin patyşahlarynyň patyşasy bolan Alladan gorkýan adam her bir zulumyň astynda-da ýene-de şol Rabbül-Äleminiň öňünde şol Alladan gorkup durup biler. Muňa mümkin bir taryhlarymyzdan, kinolarynam telewizorlarymyzda goýberdiler. Bilal Habeşi razyýallahu anhu ýaly, Ammar ibn Ýasyr ýalak, ýa ýene-de şulara meňzeş Hubba, Habbab ibn Eret ýalak, Hubeýb ibn Ady ýaly sahabalarymyz boldy. Bularyň çeken jebir-jepalaryny häzir azajyk şeýle aýdyp geçeli, Bilal ibn Habeş razyýallahu anhuny iň gyzgyn bir günlerde Arabystanyň gyzgynlygynda Döşüň üstünde agyr daşlar goýup, çägäň üstünde ýatyryp, süýräp kösediler, Ahad, Alla ýeke-täkdir diýip durdy. Alla kämil ynamy bolany üçin. Allaň öňündäki borjuny sebäbi ölse jaýynyň jennetdigini bilýär, ol gorkmaýar. Allatagala şu Kurany Kerimde olar eger diýýär sözlerinde dogry bolýan bolsalar, musulmançylygyna özi anyk ynanýan bolsalar, ol goý ol olar ölümi arzuw etsin diýýär-de. Indi binamazlara bu döwür aýdaýyn ol sözüň biri eken. Binamaz adam ölümden aňryk gaty gorkýar ol. Sebäbi aňryk taýýar däl. Barsa aňyrda jähennemiň garaşyp duranynam bilýär. O ýöne öz wyždansyzlygy bilen bary eýýäm ol ahyr halkyň içinde öz pese gaçmajak bolup, Aý menem musulmandyryn, menem Allaň birligini bilýän diýen ýaly sözleri aýtýar o ýöne bar aňyrdan gorkusy kän oň. Sebäbi Allah üçin eden işi ýok özi üçin oň hiç hili ahyret üçin. Habbab ibn Eret ýalyny ýata ýanan közüň üstünde arkan düşürip ýatyryp goýdular, gapyrgalaryna çenli ýanyp köýse-de, Ahad, Alla ýeke-täkdir diýip şirk getirmediler durdular. Hubeýb ibn Adyny ölüm meýdanyna çykaryp etini kesip-kesip aldylar. Şu wagt ornuma Muhammet bolaýsa, Men şu dini aýsam diýänsiň bolyn indi ol arzuwyň başa barmaz diýende ýaý-haý siz ýalňyşýaňyz. Allanyň Resuly Muhammet sallallahu aleýhi we selleme meň çagalamdan ýekejejigi aman oturyp, oňa zerreçe şikes ýetse-de men yrza däldirin diýip gitdiler. Şol şeýdip şehit bolup gitdiler. Ana Alla ynanýan adamyň edibilýän işi ýöne muny namaz okamaýan, roza tutmaýan, Allah Tagaladan gorkmaýan adamlar bul işi hiç haçanam edip bilmeýär. Bar bir günden bir gün zulumdan gorkubow, güýçden gorkup dönýär öz tutan ýolundan. Alla kämil imany bolan adam şu zady edip bilýär, iň ilkinjisi bilen. Şonuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadys şeriflerinde Men tereke solaten mutaammiden fakat kefara diýýär, kim namazyny kasdan terk edýän bolsa, ol anyk käpir bolýandyr diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Diýmek onda namazy terk edýän bolsak biz özümiz musulman Diýenimiz bilenem musulman hem däl ekendir. Men ekames-salate fekad ekamed-din, Men hedemes-salate fekad hedemed-din. Kim namazyny kaýym etse, bäş wagt namazyny okasa, ol dinini dikelden adamdyr. Kim namazyny terk etse, ol diniň, dini ýykan adamdyr diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem başga hadys-y şeriflerde. Ýa-da. El farku beýnel muslim wel kufri terkis solat gelýär, musulman bilen käfiriň arasyndaky parh namazdyr. Indi biz özümiz musulman boljak bolýan bolsak onda inşallah belkem şu zatlary eşidenimizden soň bir imanymyz kämilleşer, belkem häzir elimize kündük alyp ýa häzir şu jemagat bilen namaza durarys ýa-da durman ugrunda bolarys öwreneris inşallah alhamdulillah içimizde öwredip duranlar bar. Hiç hili muşakgatlyk ýok. Şu ýeriň özünde eýýäm Serdar baý öwreneýin diýse, ýa bu ýerde Batyram bar ýalyk şu ýerde duran, hiç muşakgatlyk ýok-da, bir ýerik gidip öwrenmeli däl, öz üstümizde öwredeýin diýip duran adamlarymyz bar. Diňe ýöne biziňki öwrenäýmek, şujagazam edip bilmesek, onda şeýdibem käpir bolsak, Onsoň biz nähilek bir wyždansyz adamlar bolarys. Kyýamat gününde hiç bir ýüzlenere güýç galjak däl, diňe Allatagalanyň özüne ýüzlenmekden başga çärämiz ýok ol gün günde. Ýeke-täk Allanyň özi eýe, eýesi şo günüň eýesi, bu günüňem eýesi şo, şo günüňem eýesi şo Mäliki ýewmiddin, jeza gününiň eýesi, Elham surasynda aýdýar. Şol jeza gününiňem eýesi Allatagalanyň özi patyşasy. Özüniň seredip duran gününde diňe biz şuňa ýüzlenmekden başga çärämiz boljak däl. Ýeke-täk bir ýüzlenmelimiz Allatagala. Allah subhanahu we tagala şol günki günde namazy terk edenlere garap aýdar diýär, Kale ihse'u fiha we la tukellimun. Sesiňizi kesiň-de, maňa arzyňyzy aýtmaň. Ynha, ýeke-täk ýüzlenilýän zat Allatagalanyň özi, başga hiç hili ýüz tutara ýerimiziň ýok gününde Ýeke-täk ýüzlenmeli zadymyz Allatagala-da. Sesiňizi kesiň-de maňa arzyňyzy aýtmaň diýeninden soň o günki gün nirä gitjegimiz belli zat. Dowzahy elbetde näçe sypatlaýyn diýsegem dowzah sypatlardan bu tiller ejiz, ýöne bir azajyk dowzahyň azaplary bir 500 ýyllyk ýoldan adamyň ýüzüni köýdürip duran, reňkem muny ýaly bir gyzyl gyzylam däldir garalyp ýanyp ýatan ysy hem alyp gelýän şeýle bir ot, bul oduňam içine düşenimizden soň bu dünýedäki ýaly aý bir sagat ýanarys on ýaly gyzgynlyk bolsa ýarym sagat ýanarys kül bolarys gideris däl ölüm ýok hiç hili bu ýerde ebedi ýaşaýyş Allah tagala şol eti sürdürjek ýanjak durjak hatda ýürklemmize çenlem ýanjak ýöne ýüreklemizde jan bar şol azaby çekip ebedil ebet bolan şol dowzahda ýanyp durjak biz indi miwe diýen wagtynda şejer zakkum diýen şejeretü zakkum diýen bir agaç bardyr şol agajyň miwesinden bererler bul agajyň miwesini iýende içegeleri tüýdülip gider açlygynam doýurmaz ondanam beter ajygar ýene-de suw diýende bir suw bererler bu içini gowrup gider suwsuzlygam ganmaz Ýene-de mundanam beter suwsar diýýär. Dowzah diýen şunuň ýaly köp-köp sypatlary bar. Elbetde ol sypatlardan biz ejiz ýaňky aýdyşymyz ýaly dowzahyň şunça azaplaryny bilip durup, bu Allatagalanyň beren şu azyjanyna haýpymyz gelýän bolsa, onda inşallah biz belkem bir toba ederis. Indi sorag bolarmy bir bir sorag? Aýdyp beriň inşallah. Ýedi arkany nähili hasaplamaly? Menä ol ýedi arka-ha bir. Ýazylmaýarmy şu Gurhanda? Ýok, ýok. Bir şu Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dört arkasyna çenli tanaň diýýär. Taryh kitaplarynda Ýöne ol ýedi arka diýlen zada hiç bir dini kitapda gabat gelenok. Ýöne tanap bilseň tanasaň gowy. Meselem kakaň. Men indi özüm aýtjak bolýan-da kimdigini ýedi arkam. Hawa. Özümden başlaýan. Hawa. Kakam. Hawa. Ejem, atam, enem, babam, mamam diýýär. Şondan aňrybam aňyrsam Hudaýyň bendesi diýjek bolýan. Özüňem, eneň-ataňam, mamaňam hemmämizem Allaň bendesi. Indi, hawa, bendesi-dä hemmämiz. Indi aňyrsyny soraýanda diýjek bolýan-da. Sebäbi meň atam bilen enem bolmasa kakam ýok. Babam bilen mamam bolmasa ejem ýok. Ejem bilen kakam bolmasa-da men ýok. Şoňa düşündirjek bolýan-da. Dogry. Dogry. Şol bilmek erbet zat däl o zatlary. Taryhyny bilmegem elbetde aňryny tanaýmagam onuň özem erbet zat däl. Tanabilseň ýetsaň kakyňa çenlem tanasyň. Ýöne biziň iň ilkinji bilmeli zadymyz näme eken? Birinji bilmeli zadymyz, tanamaly zadymyz birinjisi bilen Bütin barlygy ýokdan bar eden Allatagala şu Ikra bismi rabbikellezi halak diýen oka seni ýokdan bar eden, halk eden Allaň ady bilen iň birinji Bismillahirrahmanirrahim diý. Bu dünýäde we ahyretde mähriban bolan, bu dünýede käfir musulmana mähriban, Kyýamatda bolsa diňe musulmanlara mähriban bolan Allaň ady bilen oka diýip birinjisi bilen özüni tanamaklyga Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip ýeke-täk Allahnyň özüni tanamaklyga özüni tanatmaklyga çagyrýar ondan soňam din ylymlaryndan öwreneliň onsoň hemme zadam ylym dünýede meselem ekerançylyk ugruny öwrensegem ylym dogtorçylyk ugruny öwrensegem ylym hemmesine-de ylym diýilýär ýöne birinjisi bilen näme Allahny tanapdyr bäş wagtymyz okap Allanyň şu ýeke-täkligine imanymyz kämil bolmaly eken. Onsoň bu ýaňky aýtýan zatlaryňam taryhy bu zatlaram bilmeli, gowy zat, bilibermeli bu zatlar. Taryhymyzy bilsek inşallah, ol neme zat däl, aňyrlarymyzy tanasak, aňyrlarymyz bile buýsanyp bileris. Sebäbi kämil nemelerde-de aýdýar-da. Bul aýdymlarymyzyň içinde-de bar. Siz bir zat diýdiňiz. Aýdymlam öňki ýaşululaň aýdyp geçen nemelerinde-de bar-da bu. Hawa. Bir şahada altyn ara diýýär-de, meňzäp duran alty jora diýýär. Işden gelip agşam ara guýudan suw içip gitdi diýýär. Agzym gurap suw diledim. Ogryň garap Näme ogryň baryp nä ýakamdan gapdy diýýä-dä nemesinde suwuny. Şol indi göreňmi, bir şahada altyn ara diýýä-de, özi alty halkasyny aýdýa-da özi. Aljak gyzyny şolara meňzedýä alty halkasyna. Hä. Dogry. Meňzäp duran şu Alty jora diýýär. Jora bol diýýär-dä meň alty arkam bilen, şondan menden alaryn diýen nämä berýär. Dogry. Aý o şahyrlaryňam her bir aýdan zadyna düşünmeli-le. Düşünmeli oňa-da dogry şol. Muny bir maslahat Berip gör diýjek bolýan-da meň diýjegim men ony bilmek gowy zat-da. Hawa, biliň, men aýtdym bilseňiz gowy zat diýip özüňiz maslahat berdiň, inşallah sen bilýän zadyňy özüň maslahat berdiň. Olaram inşallah kabul edip alarlar diýen ümmäm bar. Inşallah birazjyk şu ýerde bir zady bir aýdyp kyýamat gününiň bir şiddetlerinden ýene-de bir bir zady bir çäçe aýdyp geçäý diýdim belki inşallah dogry bolar. Bu dünýede jan ýaly dost hem bolsak, öz mähriban enemiz hem bolsa, ozaly bilen dokuz aýlap öz garnynda göteren, ölüm-ölümde bu dünýä getiren, öz göwsünden ak süýdüni beren mähriban enemiz, ýa ýene-de şun ýaly ata-doňa görä sähel az muşakgat çekýän, ýa belkem deňeçerrägem bardyr, halal iýdirjek bolup şunça zähmetler çeken, üstüňe öý gurup beren, ýa sen öýli-işikli eden, bolmasa-da seň uzak ýaşlaryňy, bagtly ýaşamaklygyňy, Arzuw eden ene-ataň, iki dünýede ýamanlygyňy islemedik ene-ataň özüň üçin iň bir mähriban zadyny kişiň bolýar. Bulaň hiç wagt seniň bularyň ynjamaklygyny hiç wagt islemeýäň. Ýa öz doganlaryň, ýa öz çagalaryň topallaýar işan, eme turgan bala bolsa gum niçik jöwlan kylar güm. Bir gujagynda şeýdip gundakda emdirip ýören çagajygyny bir eje ýitiräýse, gör nähili hars urup, jöwlan urup, öz çagasyny gözlär. Diýýär-dä Toprallaýar işan. Indi şu kyýamat gün diýlende Abese surasynda Estaizubillah, Ýewme ýafirrul mar'u min ahihi we ummihi we ebihi we sahibetihi we benih diýip aýtýar-da, bir gün bolar diýdi. Ýewme, bir gün bolar ýafirru adam diýdi, Ýewme ýefirrul mar'u min ahihi, Bir gün bolar adam diýdi öz doganyndan gaçar diýdi. Dogan durandyr kötek. Ýöne şondan gaçar diýdi. Wahi we ummihi we öz ejesindenem gaçar. We ebihi öz kakasyndanam gaçar. We sahibetihi we öz aýalyndan hem gaçar, ýa-da bolmasa tire kabylasy diýibem alypdyrlar sahiba sözüni. We beni bitin ata-babalarynam terk etdiler, hatda şolary Jähenneme taşlap, nejat tapjagyny bilse, şolary taşlap özi gutulyp gitjegini bilse, olary elinden gelse taşlap şu gurtuldy jähennem. Jähennemiň azaby şeýle bir gatydyr. Hatda şo gujagyndaky emdirip duranja çagasynam ýaňky eje dowzaha zyňyp gider özüniň gutuljagyny bilse. Ýa-da şu günüň Magtymgulam şol goşgusynda-da getirýär, edil şol beýti ýadyma düşjek däl şu wagt şoň bolyp Magtymgulam şony getirýär şol goşgusynda. Men bir nemäni aýtjak bolýan-a bu oglanlara biler ýaly. Özüm gözüm bilen gören zadym-da bu zat. Ata-babamyzam deý. Çöreginem iýdim şuň galan zadymy Hudaý şu garyplar diýsem menem garyplara paýlaýyn diýemde çykaryp tuşonka diýdi, kolbasa diýdi. Bu zatlary ýaňka berjek bolýan welin dolandy-da gidiberdi. Pul berseň-ä alýarlar. Iýmit berseňem eline-de alanoklar, ýa garyp diýilýänler. Şu ýerde ýene-de birje sözüň üstüni özüňiz öz diliňiz bilen açdyňyz. Men onnoň şonda diýdim-de. Garyp diýende ýene bir zada düşüneliň. Namaz diýilýän zat arkan düşüp ýatan hem bolsak, gözümiz ýumuk hem bolsa, ýüregimizde jan bar bolsa namaz diýilýän zat okalýan zat. Şuny terk etýän adamlara garyp diýip bolanak. Şu zady aýdyp geçeliň, şu oturanlar hemmäňiz dykgat beriň şu zada. Şol ene-atalar, şol perzentler şeýtýän bolsa, şol ene-atalar şo güne mynasyp ekenler, birinjisi bile çagany terbiýeläp bilmändirler, şol derejä alyp barypdyrlar, olaň musulmançylygynyň nähiligi belli däl, ol entegem. Birinjisi bilen-ä şu zady aýdyp geçeliň. Ikinjisi bilenem garyp diýip kime diýilýär? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadys şeriflerinde şeýle diýýär, Bede'el islamu gariben we seýe'ud summa we seýe'udu kema bede'e fetuba lil gurabai. Yslam dini garyp bolup başlandy, ýene-de soňra ýene-de tiz wagtyň içinde şol garyplygyna dolanar, jennet bolsun şol garyplar üçin diýdi. Jennet buşlugyny berdi bir garyp kişilere. Ol garyplar kim? Olar arak içip, sigaret çekip, geroin çekip, maýyp bolan, Allany tanamaýan betbagtlara hiç wagt garyp diýilmeýär. Garyp adamyň kimdigini tanadyp geçjek bolýarlar düşünişimçe. Garyp diýlen adam Musa alaýhyssalam bir gün bir çete çykyp aýtdy diýdi, Ýa Rabbi, men ejizledim. Men kömege mätäç boldum. Men garyp men diýip Musa alaýhyssalam bir gün otyrdy Allah subhanahu we taala aýtdy diýdi, Eý Musa! Men seniň ýaly garybyň syrdaşy mendirin. Seniň ýaly gandaşy ýok, syrdaşy ýoga ýoldaş mendirin, olar maňa meňzeşlerdir diýdiler diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemem Bedel islamy garyben diýeni şeýle bir garyplyk bilen başlandy, hatda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýurdundan kowuldylar, hijret etdiler, Medine-i Münewwerede boldular. Bütin sahabalaram şon ýaly boldy, öý-öwzaryny hem taşladylar, şeýle garyp boldular. Ýöne soňky bir kuwwatlanan döwrüdir belkem Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Summa we seýaudu gari kema bedaa, Ýene-de şo başlanyşy ýaly garyplygyna gaýdyp musulmanlar şeýle ejizläp ezýet çekip ugrarlar şo sahabalaryň çekişi ýaly. Sahabalaryň oduň üstünde ýatyrylyşy ýaly ýatyrylmaklary mümkin. Sahabalar nähili eti dogralan bolsa şonuň ýaly dogralmaklygy mümkin olaryň etleri. Şeýle bir döwre gaýdar ýene-de yslamyýetiň haly. Fetuba lil gurabai, Şol döwürde ejir çekýän garyplara jennet bolsun diýdi. Garyp bolmak üçin aslyýetinde musulman bolmaklygymyz şert eken, bolmasa her bir adama garyp diýip boljak däl eken. Ýöne muallafetul kulub diýýärler, yslama girer pikirim bolsa arassa adamlar garyp bolsa berip yslamy dagwat etmeklik dürs. Belkem musulmanlaryň şon ýaly gowy hoş ahlaklyklaryny ahlaklaryny gylyk häsiýetlerini görüp inşallah ýene-de Yslama girerler, şonuň üçin bir arassa adamlara bir garyp bolsa biraz iýjek-içjegini berip, goltgy berip, ýa-da yslamam öwredip, yslam dini şun ýaly din diýmeklik, muny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz döwürlerinde-de edenler, häzir hem şuny etmekligimiz dürs, şu zadam aýdyp geçeliň ýöne, aslyýetinde yslamda hiç hili hyýaly ýok bolsa oňa garyp diýip bolmaýar, oňa haýyr-yhsan edip bolmaýar. Indi garyp diýip ol görýäňmi şol garyp bolsa duz ber diýerler, duz berseň ol Dogry iýmeli. O pul pula mätäje onuň nämä barýanyny aýtjak bolýan-da meň netim. Eý düşnükli onuň şaýat oturanlaryň hemmesem düşünendirler. Kimi Wel asyryň tefsirini neýdire bolar diýipdiler. Gelýämi onuň ýa muň gitdiler. Öli gaýdyp gelýämi gelenok. Bir ölensoň adam gaýdyp gelibilýärmi? Gelibilýänok. Bu näme bu Krişna akydasyndaky zat sorag boljak bolýarka Krişna Ýok ýok men indi bir ýerde diýdim ol ynananokda bar bar diýýän welin. Ölüp direlen bar. Ýok muň diýjek bolýany bar-a. Ruh gelýär şuňa meň mysal üçin atam Maňa orny bilýär buňa orny bilmän bilýärmi şol ýokmy. Atamyň ruhy meň gelip gözüme görünibilermi ýa şol jynmy ýa arwahmy diýjek bolýan-a. Men-ä diýjek bolýan şo jyn diýjek bolýan-a jynlar arwahlar şeýtanlar diýjek bolýan-a men. Ruh diýlen zat Nähili düşündirjek bolýar muny? Ýöne diýişem däl, siziň gözüňize huşuňyzda görünýär-dä, şeýlemi? Huşumyzda. Huşuňyzda. Ol näme, ol adamyň özüniň gaýdyp gelibilmejekligi, ol bize köre hata belli zat bu zadyň özi. Ol adamyň özi hiç wagt gaýdyp gelip bilmeýär. Ýöne indi bilmedim, Allatagalaň yradasy, islegi bilen öňüňizde bir şekil görnüp bilmegi mümkin. Allanyň islegi bilen, Allanyň öz islegini goşmaklygy bilen. Ýöne görünmeklikden maksat näme? Şol görünýände bir görünse, göründi diýjek bolsaňyz, görünmeklikden maksat, men haýp ters iş edip ömrümi geçiripdirin, Alla ybadat etmändirin, oglum. Alla ybadat edewory, ynha meň-ä günüm şuň ýalydyr, ýa-da men-ä şeýtdim, ol Alla şu ýerik mynasyp etdi, seň edip ýören işiň näme diýýän bolsa, gowy tarapyny alarys. Ýok, mundan başga zat bolsa, biziň ölçegimiz Kuran. Diňe Kuran bilen bar zady ölçäris, Alla ynanýan bolsak, mundan başga hili ýollar bilen görnüp başga gepler aýdylýan bolsa, onda şeýtan, Jynlar şu ruh hökmünde gelip, şoň şeklinde görnüp bizi aldajak bolmagy mümkin. Şu iki ýol bar, şu şonralyk bolup biler belkem. Bir ylymdan daşgary zat däl, şon ýaly bolubiler bu zat. Ýaňy şirk hakynda aýtdyňyz-da, köpçülikde ýa-da şu magtymfonda kaseti bagşy diňlemek bolanok. Hawa. Özem gijesem bar, telewizorem bar, amerikanski kino goýýar, nälet bolýar şu zatlara bir aýdyp görme. Biz indi inşallah bi bu zatyň özä bir niçesi bilen Hudaýyň gudraty hemme zat. Neme siz akylyňyzam belkem ýetýändirem bu zadyň soň bir tüýsli bolmagy mümkin indi men gysgaça aýdyp geçeýin. Amalsyz mollalar dillerini çeýnär, ony Rebbim şeýle kylsa gerekdir diýýär Magtymguly. Ile aýdyp özi birini tutmaz, ilden pynhan günä kyldy ýaranlar. Pynhan diýmek gizlin. Şu iki zada dogry bir düşünip geçiň, ýöne hemme zadam Allatagalaň bize bize beren nygmaty, kasete-de gowy, mantfonam gowy, wideo-da gowy, hemmesem gowy, haçan gowy zada ullansak gowy. Ýok, dogry, ýöne Gowy. Ýöne erbet zat görülýän bolsa. Onda ýaňky aýdanyň bolýar. Ol özi aýdyp ile, ile, ile aýdyp özi birini tutmady, ilden gizlin günä etdi ýaranlar, ýa-da aňylsyz mollalar dillerini çeýnär, ony Rebbim şeýle kylsa gerekdir diýýärdi Magtymguly. Ol şeýle bolar, o molla diýip, işan diýip, pir diýip, hoja diýip, ol azapdan gutulyp galmaz. Ile aýdyp özi etmeýän bolsa, özi azabyny çeker. Ýöne biz dogry zady bilenimizden soň, Bir türkmenleriň bir aýdan sözi bar, Mollaň edenini etmede diýenini et. Şu ýyl dogry zady aýtýan bolsa, şo dogry aýdanyny etsek, hakykaty bilenimizden soň ol etýän zady pissi-huzur bolsa ony goýaýmaly bolýar. Oň jogabyny özi bererem, jäheneme laýyk bolsa jähennemede gider, oň mollalygy bilenem oturyp galmaýar, ahunlygy bilenem. Biz, meselem, Eýran tarapyndan gelen köp ahunlarymyzda şo sypatlara görüp bildik. Meň özüm-ä bile oturyşmasamam, bir şuny ýaly oturyşyp ýören oglanlarymyz bile anyk gördük. Bular içine diýdi, bir azjyk reňk atyp diýdi, bir ýuwsy ýaly bir zat atyp arak içip otyrlar, reňkinden üýtgese araklygyndan çykýar bi diýip diýdiler. Özem selleli ahun. Hatda kowup goýberen adamlarymyz boldy, şuny ýaly derejedäkiler boldy diýdi. Ine, bu tetelliler bolsa bular belkem ança-da ýok. Biziň sylaýan adamlarymyz-a, türkmenleriň bir sözi bar, Olar din hem süňk duşmanymyzdyr diýen bir sözi bar. Bu şyga akydasyny alan-da o ýerdäkiler. Şyga bir ters akydany alan, şonuň üçin biziň hakyky alymlarymyz şu Buharaý şerifden, şu topraklardan çykan, meselem, Töre ahunlarymyz bar, guwanmaly adamlarymyz, Magtymguly işanlarymyz bar, Döwletmuhammet Azady bar, kakasy, bu ýerlerde Çary ahunlarymyz bar. Esasy ol bölme taraplarda Nazarara ahunlarymyz bar. Gaty beýik akylly alymdar akyl alym alym akyldarlar. Büyük bu taraplara geçsek Mahmut Ezzemagşary ýaly müfessir tefsirçi Keşşaf tefsirini ýazan alymlarymyz büyük taraplarda sanardan kän. Nag tarapda Zehabimi, Merwezimi, Abdullah ibn Mübärekmi şunuň ýaly alymlarymyz bar. Bize şu hakykat sahyh dogry akydalaryny öwrenip giden. Biziň guwanmaga-da öz ata-babalarymyzda-da alymlarymyz sanardan jyda kän. Gaty meşhur belli alymlar şu toprakdan geçen. Inşallah ýene-de umyt etýäs bolar, bolmaz diýen pikirde bolmaly däl. Şol adamlar bar, şo türkmenler bar ýene-de bolar inşallah. Ýöne biz Näme her birimiz öz ýerimizde, meselem şonuň saňa aýdyp özüň şol işini etýän bolan bolsaň şoň özüne sen diýmäge hakly bu näme bize aýdyp özüň beýdip otyrsyň. Ýagny saňa muň günäsi ýazlanakmy şo derejä ýetdiňmi diýip bir özüne sorag berip görmeli onsoň nähili jogap berýär inşallah şeýdip Jogap berýär jogap beren hakly ol Ýok ýok şol ýaňky aýdanym Diňläp duran biri diňläp dur gelip şony öçürýär o-da şoň üçin diýýär. Gazet alyp gidýänem görýär kinonam görýär diýýär. Asyl şokolat diýýädäm, aýdym aýdýana erkek eşekdir, diňleýänem at eşekdir diýýädäm. Şol şo nemeler bar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem men şu zady ýok etmek üçin iberildim diýende aýdym sazy ýenäni aýdym sazam bu günki günlerde özümiz bir akylymyzy Allah tagala bizi başga zatlardan tapawutly eden ýeri ylym berip akyl berip ruh taýdanam haýwandan tapawutly eden Akylymyzy işledip göreliň bir şujagaz zada şu günki günlerdäki bagşylamyza bolýan wakalara seredip göreliň. Bagşy geler öz aýdym başlar howwa bir topar erkekler bilen arak içer agzyndan arak iýsem porsap durandyr mümkin bir etsek bajylamyz uýalarymyzam içýän bolmagy mümkin içmesede heleýiň akyly er-rijalu kowwamuna alen-nisa Erkekler juda akyllydyrlar, aýallar bolsa pesräkdirler akyl taýdan. Ýaňky agzyndan aragyny porsap, öz bajysy bilen uýasyny saýgaryp bilmeýän, öz ejesi bilen heleýini saýgaryp bilmeýän erkekler-ä orta çykyp oýnap urar. Biziň bajylarymyz, uýalarymyzam bularyň göwsüni güjeňläp, oň öňünde ikisi gapma-garşy durup tansa başlar. Şuňa nähili biz türkmen milleti, ar-namysly millet, asly ata-babalarymyz aramyzda-da dynymyza seretmän, nähili wyždanymyz, gaýratymyz, namysymyz, namysymyz çatyp, bu zada tomaşa edip bileris? Biz akylymyza bir aýlanyp, dogruja pikir edip göreliň, türkmen ýaly päkize, arassa namysly bir halka, mundan ozal aýallary hemme ýerini ýapyp, diňe ýüzi bilen elinden başga ýerini görkezmän, diňe öz öýlerinde saklap ekleýän bir namysly, päkize namysly türkmen halkyna gelişjek zatmy? Bu zadyň özi hiç wagt bizde bolanam däl, inşallah gelejekde-de bolmaz diýen umydymyz bar. Göräýmäge bolaýjak ýalydyr ýöne inşallah neme diýýär Allah subhanahu we taala bir aýaty kerimesinde Ýuridune liýutfi'u nurallahi biefwahihim wallahu mutimmu nurihi welew kerihel kafirun Hä, käpirler diýdi, Allah Tagalanyň ýandyryp goýan hakykatyny diýdi, agyzlary bilen üfläp öçürmekçi bolýarlar. Gowy öz ejizje bir güýçleri bile talaş edip Allah Tagalanyň hakykatyny ýok etmekçi bolýarlar. Wallahu mutimmu nurihi. Allah Tagala öz yslamyny üstün eder. Allah Tagala öz nuruny tamam üstün eder. Welew kerihel kafirun muny käpirler islemeýän bolsa-da, dine garşy adamlar muny islemeýän bolsa-da, Allah Tagala öz hakykatyny üstün eder. Başga bir aýat-y kerimede Estagfirullah, Jâ'el hakku we zehekal bâtilu innel bâtile kâne zehûkâ, Hakykat geldi, batyl kör boldy, elbetde hem kör boljakdyr diýýär Allah Tagala. Allah Tagalanyň aýdan sözünde hiç hili hylaf ýok. Inşallah, hakykat geldi, indi hakykat üstün bolar. Hiç hili ruhdan düşmän, ählimiz ýöne Allany tanap bäş wagtymyzy okap, Bir göz öňüne getirip görüň şu ýerde bolmanda bir bäş-alty sanak namazsyzrak oglan otyr. Men şu wagt bu bajlara aýdyp otyryn şu oglanlaň ýüzüniň nuram bir tüýsli öçügsiräp, özlerinde bir tüýsli pesligem duýýarlar, özünde bir azjyk kemçiligem hasaplaýarlar özlerine ýöne inşallah okarsyňyz, ýogsa beýdip diňläp oturyp bilmejegiňizi men bilip otyryn okajak bolanyňyz üçin diňleýärsiňiz. Şonuň üçin gynanamok inşallah ýakyn günlerde namaz täretli duşup bir jemagat bilen namaz okarys diýen umydym bar. Siziň her biriňiz inşallah şu ýerde alty sany namazsyz oglan bolup oturan bolsaňyz, altyňyz namaz okap ýene her biriňiz bir adamyny salaňyz onki bolýaňyz, ol onkiň ýene her biri bir adam salsa 24 bolýar. Munuň özi aslyýetinde-de gowy adamyň täsiri gaty barym ýetýär. Ýöne gowy nähili gowy bolmaly şol yslam bilen huluklanmaly häsiýetlenmeli, şeýle agzybir bolmaly, şeýle doganlygy saklamaly, sähel zadyň üstünde bir-biriňden bir kiçijek aýby gözlemeli däl. Azajykdan ýaňkyny aýdyp düzedibermeli ýaňky ýaly kemçilikler ol alymyň bolsa tapawudy ýok. Aý şujagaz ýeriňi düzet sen ýaly adama gelişenak ahyry. Biz aýdyp durup özüň beýtseň buý onsoň bular näder. Beýtme ahyr sen özüň diýip oňa-da aýdaýmaly. El mu'minu mir'atul mu'min mu'min mu'miniň aýnasydyr diýýär. Aýnany ýüzüňe tutaňda hemme kemçilikleňi görüp bolýar. Ýüzüňe gara degenem bolsa saçyň bulaşyp.